my friends. Coffee is my friend. Kofe içen olin kıyın görünen işlere miňlen ýaly bolýar. Ruhum täzelenip edilmeli işlere garaýşym hem durlanýar. Şonuň üçin insanyň kofe bilen dostlaşmagy tebii gyzatmyka diýen. Birüne men dostumy düýbinden başga çygaradym. Mümkin men ýalňyşýandyrnam. Şu wagta çenle kofeden bir ýamanlyk görmedim. Ýöne şonu da kofe hakda her hili gurrunlar eşdilýär. Gan wasyşyň ýokarlanýar, ganyň goýulýar we şoňa meňdeş gurrunlar internetde, YouTube'da gatken. Durmuşda da hakyky çyn dostuň bolşýaly, ýalan dostlarym bolup bilýär. Sen olary ananýan, olarym senden gollap ýörenýäli, emma jygwaja gelýärem bolin, bir topar dostlaryň arasyndan iki ýeke hakyky dostuň ýanynda galýar. Şeýleräk pikirlerden soň kofe dostumy has için tanamaň uğruna çykdym. Doğrudan hem kofe bize çyn dostmy, kofeýanyň tutuş yer ýüzünde meşhurluk kazanyp, adama ýakyn bolan döwürlerinden bäri 1000 ýyldan köp wagt geçipdir. Has takygy 850-nji ýyllarda Etiopiýaly bir çopan kofe agacynyň ýapragyny dänesini ýen geçilerine has canly hereket etmäge başlaýanyny duýýar. Kofe agacynyň dänelerini ýyp geçiler hiç sebäpsiz bökjekläp iki ýana ylgamaga başlapdyr. Çopan sürüsini dargatmak, saklamak garaz iş bolupdyr. Munyň sebäbini göz ýetirenden soň çopan kofe agacynyň dänelerini çöpläpdir. Hatta yapraklaryny hem ýoluşdurup alypdyr. Şeýdibem kofeýanyň üstü açylýar. Ýene 800 ýyllap kofe agacyna eýe çykan bolmandyr. Ol Etiopiýada ýabany görnüşde ösüpdir. 16-njy asyrda kofeýany Arap ýarymadasyna ýürüti ösdürip yetişdirmäge başlapdyrlar. Osman imperiýasynda kofe uly meşhurluk kazanypdyr. 16-njy asyryň ahyrlaryna kofeýany söwdegärler deňiz ýolları bilen Ýewropaýa getirip uly kazançlar edipdirler. 17-njy asyryň ortalaryna bir derwiş kofeýanyň tohumyny ogrynça günnäwr Hindistana getiripdir. Ol ýerdenem 17-nji asyryň ahyrlarynda Gallan söwdegärleri kofe agacyny Ýawada, Sumatrada köpeldipdirler. Şeýdibem ol dünýäýe ýaýrapdyr. İlkinji kofehana 1555-nji ýyllarda Istanbulda açylypdyr. Ýöne geň zat uzak ýyllaryň dowamynda Angliýada, Ýewropada aýallaryň kofehana barmak gadagan eken. Hatda 1674-nji ýyllarda İnglis aýallary muňa garşy çykyş edipdirler. Şu wagta çenli kofeýanyň watany Braziliýada öýdüp ýörükdir. Hakykatda Braziliýada bu wakalardan 50 ýyl soň 1724-nji ýylda kofeýan plantasiýalarynyň düýü tutulýar. Kofe diýilende aňymyza Braziliýanyň gelmesem ýöne ýere eken. Häzirki döwürde tutuş dünýäde kofeýanyň ýarsyna goly Braziliýada öndürilýär. Galany bolsa Kolumbiýa, Vietnam, Indoneziýa, Meksika, Indiýa we Etiopiýa döwletlerinden degişli. Häzir dünýäde öndürilen kofeýanyň muktary 9.560.000 tonna ýetdi. Gözeňine getirip görýäňizmi? Bir ýylyň dowamynda 10 million tonna kofe öndürilýär. Çaýy gowy görýän Aziýa halklary kofeýany hem dost tutup başladylar. Mysal üçin kofeýanyň içilişi Hytaýda 177 götürüm, Taýlandda 585 götürüm, Hindistanda bolsa 130 götürüm artypdyr. Bu maglumatlar kofeýanyň tutuş yer ýüzünde halanyp içilýänini aýdypdyr. Şonu da kofeýa dosýal garap ýalňyşýan bolaýmaýyn diýenünji henizem içimden aýrylanyp. Gelin gowsy kofeýanyň ziýanly hemde peýdal taraplary hakynda lukmanlar näme diýe, şonu göreliň. I'd like to share some benefits of coffee that you may have never heard about. Now, coffee is the most addictive substance on the planet, but if you can keep your coffee at a small amount, okay, there are some really interesting benefits. Coffee has the ability to lower your risk from dementia, Alzheimer's, and Parkinson's. With moderate amounts can be decreased
by moderate caffeine intake. On the downside, if you're drinking too much caffeine, you may be getting rebound headaches when you stop it and may make you feel agitated if you quickly stop it as well. Kofe ağacının 90'dan uğrak türlü görünüşleri var. Yöne olardan diňe iki görünüşi Arabica hem Robusta has giňýaran. Biziň içen kofeýamiz hem esasan şolaryň dänesinden ýasalýar. Arabica diýip adlandyrılan kofe adyndan belli bolşýaly esasan Arap ýurtlarynda ösýän kofe ağacynyň dänelerinden taýýarlanýar. Kofeýanyň bu görnüşi dünýäde iň meşhur hasaplanýar. Isi boýunça da tagam boýunça da jana ýakymly iň gowy kofelerden biri. Robusta bolsa alınan dänelerini hil boýunça hem Arabica'dan pes hasap edilýär, ýoksa oň düzüminde kafein hem köp bolýar. Robustada kofe maksus ýakymly isam açykga, ağacı gaty uly bolmaýar, şoň üçin hem dänelerini ýygmak aňsat. Arabica garaňda keseli has çydamly. Robusta esasan Afrika өлkelerinde, Indoneziýada, Hindistanda köp. Kofeýanyň başga da bir näçe görnüşleri bar, emma olar beýle bir giň ýaýranlar. büyükşehirler ruhunlarla bunlar tanrı yağdandı bir bilimcilerle komünelliğe doğa olanlar bilen ağın tapanı demokratlığı bir yoldaşlarla sosyal bir араватmışlık kurmağa komünelliğe. Честно говоря, я не часто пью кофе. Моя единственная простая причина – это то, что он держит меня в бодрствовании так долго. Если бы я пил кофе, я бы, вероятно, пил его 2 или 3 раза в неделю. Я бы сделал это рано утром, чтобы весь день был свежим, а к вечеру кофе уже заканчивается. Для любителей кофе все, что я могу сказать, это просто умеренно его употребляйте. Что-либо в больших количествах, да, имеет свои побочные эффекты. Спасибо. Oğudotsun hakkında näçe gurrun verteňem aňyrtyna çykyp bolanok. Siz hem kofe bilen bir tanışsaňyz özüňizi ýeňil duýjaňyza aýdaýyn. Her zadyň çeni kadaty bar. Kofe bilen dostuňyzy kadadan çykman, öte geçmän alyp barsaňyz ruhuňyz dinjalar. Noş bolsun.